Salam dostlar, biz siyahat etmeni var ya, arkamızda siyahatçılar. Biz nereye var ya, oğlanlar? Biz Malazya var ya. Aýly Seýahat kampaniýasynyň kömegi bilen amatly bahadan bilet alyp, Kuala Lumpur şäheriniň merkezinden ýokary hilli myhmanhanany bron edip syýahatymyza başladyk. Aýly Seýahat turizm kampaniýasynyň işgärleriniň guramaçylygy bizi geň galdyrdy. Ýokary hilli guramaçylykly aeroportdan ähli syýahatçylary uğradyp, bir näçe sagatlap uçandan soň Malazyaga gelip, Malazya döwletiniň Kuala Lumpur şäherinde ähli syýahatçylary mülakatly garşy alyp, ýörüýte git, ýörüýte awtobus degişli adreslere, myhmanhanalara getirip yerleşdirdi. Bu gezek biz bilen Türkmenistandan Ören Şadyan, Ören Şahtaçyk we Ören gyzykly syýahatçylar bile ýola çykdy. Kuala Lumpur şäheriniň aeroportu Ören uly dürli ýurtlardan syýahat etmäne gelen juda köp jahan keşdeler, syýahatçylar we türlü milletiň adamlaryny görmek bolýar. Türkmenistan'a gelen turistler minip var ya, şöyle avtobuslar sağırılı verdi. Bana Türkmen kıyılar saydı, otiler. Kıyılar ne nasreyni? Habibi, welcome to Malaysia. Aeroportdan çykyp Türkmenistanyň gelen syýahatçylar otellere tarap palmaly ýollardan dowam etdik. Kuala Lumpur şäherinde eýän awtobusda barýakan, Malazyada biz garaşýanymyzdan juda köp zat görüp biljekdigimizi göz ýetirdik. Malazyanyň egzotik tebigaty, jeňellikler, tokoýluklar, depes asmana ýetýän nebaskrýoplar, jaýlar, dünýädäki iň meşhur Petronas binasy, beýikligi boýunça dünýäde ikinji ýerde durýan, Aziýada ilkinji ýerde durýan Malazyanyň garaşsyzlyk binasy we beýlik şäheriň arxitekturasy, infrastrukturasy, şäheriň ýaşaýyş tizligi, atmosferasy eýem şähden açýar. Malazyada ýaşan myhmanhanamyz hakyna. Myhmanhana Hilton Garden 4 ýyldızly. Kuala Lumpur şäheriniň Chow Kit raýonunda ýerleşýär. Bu myhmanhananyň lobbisi, bu myhmanhana 25 gatdan durýar. Biz 8-nji gatda boldyk. Myhmanhananyň 2 adamlyk otagy şeýleräk görünýär. Otagyň içinde ähli şertler bar, ýatmak üçin spalny kondisioner, smart TV, her gün gelip içine arasaçylyk işini geçirýärler. Suwa düşmek üçin ähli şertler bar, her gün sabun, şampun doldurup gitýärler. Myhmanhananyň 25-nji gatynda basseyn bar. Malazyada gyş ýazy ýoklugy sebäpli bu ýurtda juda köp basseyn bar. Basseynlaryň köpüsi jaýlaryň iň ýokarky gatynda ýerleşýär. Biziň myhmanhananyň howuzy 25-nji gatda. Bul 25-nji gatdan şäheriň nähili görnüşi. Kuala Lumpur'un meşhur iň esasy 3 tany başňasy, Petronas başňasy, Kuala Lumpur başňasy we Merdeka, ýani garaşsyzlyk başňasy. Üçüsi hem we beýleki nebaskrýoplar, myhmanhanalar, köpüsi myhmanhananyň 25-nji gatyndan görünýär. Basseyn we bar bar. Barda iýje gişek zatlaryň sargyd edip bolýar we basseynde ýerden 7-den başlap suw düşüp bolýar. 25-nji gatdan teredende köp zat aşakda görünýär. Myhmanhananyň myhmanlary akşam sagatlary 25-nji gatda oturup şäheriň owadan görnüşini synlaýarlar we iýip içýärler. Biz Malazyaga gelende orada bayram başlady. Malazyada orada bayram nähili bellenýär diýip soraýanlar üçin biz ýörüýte myhmanhanalara bar sorak gördük. Öz myhmanhanamyzdan soradyk we ýoldaky käbir kafe restoranlardan soradyk. Orada bayram wagty Malazya tüýs gidaýmel ýurtlaryň biri. Sebäbi Malazyanyň esasy dini musulman din. Malazya juda köp syýahatçylar gelýändigi sebäpli bu ýerde kafe restoranlaryň köpüsi gije gündüz işleýär. Orada tutýanlar myhmanhananyň kabul ediş bölümine gelip agzyn bekleýändigini duýdursa, ýerden 3:30-da myhmanhananyň stalowy işläp başlaýar we ýerden 3:30-dan eýem selälige gelip nahar ýep bolýar. Näl naharlar ýep bolýar? Naharlar müşterileriň öz saýlawyna görä. Şwedsk stol, ýagny özüň saýlap ýeýän. Ondan köp ikinji nahar, ýene şonça çorba, kaşa, şoňa meňzet naharlary, ýene onu golaý salatlaryň görnüşi, ýene onlarça desertlaryň görnüşi, ýene onlarça fruktlaryň görnüşi, kofe, çay, yerli miweleriň sveje wyjyty soklary, garaz iwiçki temasynda Malazya gaty gowy hyzmat edýär. Hatda Malazyada yerli halk bilen tanışdan birinji berýän soragy iwiçdiňmi diýip soraýar eken. Sebäbi olar iwiçke uly üns berýär. Hatda täze tanışan adamlar bilen oturup iwiçip şonuň nähili adamdygyny tanap bilýärler. Gidiň aýtmagyna görä, nahar ýerinde has köpiýän ýa-da dogumly ýip bilýän adamlar, diýmek şol adam owy işläp bilýän we özüne güwni ýetýän adam diýen
düşünje barmış. Malazyanyň milli nahar el diýilýär. Eliniň sowusy akyp penjeden aşağı gaýtsa, gowy ýer ekenler. Bizem bu naharlaryň hemmesini barlak görmek üçin elbetde taryalkany polny doldurup barlak gördük. Malazyanyň milli naharlary ajrak bolan üçin olar ajly men gowy ýer. Ýöne myhmanlar öz islegine göre saýlap seçip alyp bilýärler. Biz ertirlik ýerine ertirlikde hökman yeserji şokolad pasta bolmaly. Öýde siýahatda elmedamy yeserji şokolad ýanymyzda. Hem tagamly, hem lezzetli, hem peýdaly. Beýlik videolarymyzdan görüşüňiz ýaly öz adyň özüňki bolýar. Nirde bolsagam, haýsy ýurtda bolsagam biz eçilikçäs. Bul iň ýokary hili miwe suwy. Malazyadaky myhmanhanalarda selerlik üçin ýerden 3:30 işläp başlaýar we akşam agdaçar üçin isleseň myhmanhanada, isleseň şäherdaky ýüregiň isleýän kafe restoranlarda oturup iýip bolýar. Kafe restoranlar juda köplügi sebäpli bahalary juda amatly. Iýen bize diýip bolşýaly, bir ýere pikniге gitsek, daşar ýurda syýahata gitsek, ýa-da okumana gitsek, uzak ýola çyksak, biz ýanymyz bilen gowurda galýas. Türkmen gowurdagy bu islenlik ýerde çorba edip bolýar, çörek bölemip bolýar we garnyny dok saklaýar, hemde ören lezzetli tagamdyr. Etli çörek, köşeli gowurdak, elmedama syýahaty biz bilen gitýär. Islenlik ýagdaýda garnyny doýurup bolýar. Ýen wagtyň döneýin Türkmen gowurdagymy we Türkmen çöregimi diýip ýan. Käbagt syýahata edip myhmanhana juda gijirek gelsek, ýa-da nahar ilýän wagt ýatyp kalsak, onda hökman köşeli gowurdak we Türkmen çörek ýanymyzdadyr. Malazyada myhmanhanalaryň görnüşleri, şertleri, bahalary we şolar ýaly soralar bar bolsa, kommentariýada ýa-da videonyň aşagynaky nomery bilen habarlaşyp berersiňiz. Durmuş bul kitapdyr. Syýahat etmek bilen siz öz durmuşuňyzyň sahypalaryny açyp okarsyňyz. Näçe köp syýahat etseň, seniň durmuşyň şonça owdan sahypalardan dolu bolýar. Biziň syýahat kanalymyzdan beren maslahatymyz: syýahat edin, dünýä garaýşyňyz giňer. Habibi, welcome to Kuala Lumpur. Bu taýy Malazya, Kuala Lumpur, Hytaý Hram diýilýän ýer. Syýahat kanalymyz, arzu edişimiz ýaly dostlar. Ana şeýle Malazya geldik. Malazya howasy ysy ýurt. Syýahata gelen adamlaryň sany juda köp. Biz Türkmenistanyň gelen syýahatçylary bolup aýlanyp ýörüs we daşar ýurtlardan, başga ýurtlardan, başga milletlerden gaty köp adamlar var ve şeýle şadyan, şeýle gowy nastroýeniýa, atmosfera. Hytaýlaryň hramyna geldik. Ýokarlar şeýle owadan durly millet adamlar var bu ýerde. Ýagşam ýagypdy. Malazya has ýagşyň ýagýan ýurtlarynyň biri eken bu ýerde. Jaýynyň ýokarsynyň arxitekturyny gurrun berýär git. Şunam üçin diýe şeýle aýlan bolup durýar diýe. Bu Hytaýlaryň ýanky inanjyna görä drakon kryşadan şeý taýyk gaýtman gowy bolýar diýe we taýyk gaýdan adam bularyň kryşalaryny ýokary şeýle aýlanyp durýar. O da şo üstünligi diýe, üstünligi tutup galar ýaglak ýokarty diýe şeýle aýlan bolup diýe. Men gide diýen sen şunu aýtýam ýa şeýle bir prekolmy diýsem ýok diýe. Şo üçin diýe. Inde hramyň içine girýär. Hramyň içine girmäge ruhsat berilýär eken. Şeýle bir ýystyjy gatlar ýakyp goýup durlar. Hisler çıktı. Bu taýda ýanky Dimitriýiň gurrun berýän palyçkalary bar. Ine şu taýajyklaryň nomerlary bar we ýaçeýkalaryna gatlar ýazypyldy. Hatlar ýazypyldy. Ine gapdalmada şeýle hram ýany şeýle owadan şu gyzyl kletkajyklaryň içi bir zat ýazylan, hat ýazylan hemmesinden bir näme many berýän bilen ýony gatykän şu aýnaçyklaryň içinde hemmesiniň çıra ýanypdy we o taýda da ýanky atlar bar, çıralar ýanypdy. Hytaýlaryň hram bilen bagly bilen gyzykly maglumatlaryň bagly bize kommentariýada ýazyn. Birinji gezek biz şeýle Hytaýdan hramyna gelip görýäs. Kän türkmen turistlerim kän, daşar ýurtly turistlerim kän. Gaty ütköşük atmosfera wagt. Näşeýle toý bolupdy. Toýda şu hrama gelip sorat düşer ekenler. Sorat düşürler hramda. Malazya nädip syýahat etmeli? Malazya Türkmenistanyň gaýtmak üçin videonyň aşagyna kontaktlaryny goýan. Syýahat bilen bagly bahalar, bilet, ýol, otel, iýiçki başga näme soraňyz bar bolsa kommentariýada ýazyn ýa-da liçkada ýazyn. Türkmenistanyň gelen turistler sorat düşerler şu wagt. Gaty gowy adamlar bar bu ýerde. Daýlar, daýzalar, oglanlar, gyýyzlar syýahat goýýarlar, şeýle tebigatyň gowy ýerlerini, dünýäniň gowy ýerlerini gowy görýärler. Şeýle gowy atmosferadan, ütköşki ýurtlardan lezzet alýarlar, açyk howa, ýagşy ýalypdy dostlar we howa adam gaty maýyl gowy howa.
Malazya'nın sultanının köşküne geldik. Köşkünün turistlerin arasında. Nerede olsan hem öz adın, özünki öyle. Havası şeyle soğuyacak su gerek zaten havada. Bu tayda yankı giydin aydışına göre Malazya'da 12 tane ştat var diye, olanın 9 tanesinde sultan var diye. 9 tane ştatın sultanı, sonra Malazya'nın öz sultanı var diye de ne padişahı onun. Bu tayda da Malazya'nın padişahının oturan köşkü. Turistler gelip berdi, surat düşüyorlar, video düşüyorlar. Hatta sultanın saylanyan tertibine ahil bolup geçer diye berdi. Jiri biyokı çekkerler diyedir. Şu 9 tane sultan. Kimin jiri biyokası düştü, şol diye, yankı 5 yıl yurdu dolandırıyor diye. Ondan son, yeni son tiyadın jiri biyokı çekkerler diye de. Yeni önkü katnaşıp bilen ok diye. Şol 9 tane kruk tiyadın aydan yança diye. Paçotlu soldat uçtaydı. Her kim gelip suratı düşe. Nasıl? Hello. Gözünü kırıp ya bize naştaydı. Emmekin suratı düşe şeyde başan nemesi. Edil berbeden ağzına gelip adamlar berde suratı düşüyorlar, video düşüyorlar. Zabordan içine şeyle düşürüp oluyor da arkayın. Parçan oturan köşkün naştaydı. Apa haber? Ana şeyle odan yer. Bu tadı yine bu üç köşk saat var. Naştaydı souvenir magazin vardı. Marorunda adam satılıyordu. Yürüyüş köşkün yanına. Souvenir turistler için sevda edip biler yalak souvenir magazinim koylan. Ana oldan şu tarafta şeyle gitsen ana magazinin aldı görünüptü. Turistler geliyorlar. Ana şu tarafımız ahli gelen turistler dostlar 15 minut. 15 minutta yine geliyor, yine şunca adam yine geliyor. Bu adam da gidiyor yine 15 minut. Atla olanlar olmadı. Ana Malazya'nın atı. Apa haber? Apa haber demek Malazya'nın dilinde. Olmaya dayılan demek. Bularam Bakay diye. Vedat Bakay diye. O sağ ol diye. Malazya'nın Kuala Lumpur'un en esası mehmanseverliklerinin birisi bu Petronas'ın ana ekizler başnyası. 88 kat diýdi. Gatı 41-nji 42-nji etajynda köprü vardı. Bu köprü şol iki binany birleşdirýän köprü. Bu tay ofisler, işleýänleriň ofisi. İçinde böyle yaşayan neme yok, razırkaçın yeri yok diye. Belki aşağı katlarında Suudi Amerika'da olup bilen ona məzir gelip görer. Kuala Lumpur'un megapolis yeri dostlar. Siyahat kanalımız arzu etti. Ahir biz geldik naştaydı. Şu daş döverog'un nibeskryoblar. Ähli tarapın dostlar gatı beyik nibeskryoblar. Malazya'da jalan diýilýär köçelere. Bu taýsam piramli jalan diýilýän ýerde. Şu edil ýolun gyrasına dost bina ýetsen, onu ýokarda görünen ok gaty beyik bina. Petronas'ın binasynyň ortasynda köprü dostlar. Bu ikisini biriktirilmedik. Aşağıda iki tane şeyle ayak duranlar var. Şeyle şu ayağın üstünde duran köprüde. Ya bina düm beyik bolan üçün bina ikisi her aysı bir tarafa gymyldap durýar diýdi. Belli bir santimetrde. Şoň üçün köprü ikisine biriktirden olsa diye onunla diye köprü dövülýär diye iki tane bina onu ya gysýar diye ya da gaçyrýar aşağı diye. Şoň üçün ol aşağında yani şarnirlerde oturulan ýerde. Hava gaçysy berdi. Salkynjyk tebii su halas etdi. Dostlar Kuala Lumpur'a Malazya seyahat etmek üçün nädip gelmeli, bilet näçe manat, otel näçe manat, umuman hemme maglumatlar videonun aşağındaky telefon nomeri bilen ya da ana şu görýän Instagram kanalyňyzdan habarlaşyp berdiňiz. Aýly seyahat iň amatly we iň owadan ýerlere görkezýän seyahat kampaniýa. Kuala Lumpur şäherindäki milli mescidine geldik. Arkamızda görünýän ýer Bulştaýnyň mescidi. Giýdiň aýdyşyna görä mescidiň dizaýny ören ütköşük ýasalan, üstüniň gümmezi bärde şeýle açylyp oturulan zontik ýaly ýasalan diýdi. Mescidiň ýurdun ýene hatda musulman dininiň şeýle ýene ösçegini, ösmegini gözüňe getirýär diýdi. Şeýle 16 burçlu ulalyp açylyp oturan kupal yankı açılıp oturulan zontiğin şeklinde yasalandı. O zontiğim açılan son gümmez ömele gele. Bu arkamızda görünýän yankı mescidin minarası bu bolsa yapılan zontik şeklinde minaranyň ýokarsy şekillendirilen. Şeýle gyzykly görüňden aýtyp berýär git.
Hatta ene şey mescidin görülen stoykalar vardır, sütünlerin içi boşluk diye. Bu sütünlerden, yağıştan, yukarıdan yağışın suyu yağıp toplanıp mescidin içine aşağına nemesi var diye, rezervuar var diye de suyu yığına filtre edip yani şu suyu yağışın suyunu ulanmağı mümkünçülüğü var diye. Yağış. Bu da Malazya şehrinin bir mihman söylüğünün birisi. Gelen turistler hökman butaylarından aylanıp görüyorlar. Eğer bizim turumuzda şöyle Türkmenistan'dan gelen turistler aylanıp görürler. Gowan ağzına ullakan şöyle heykel var. Gowan ağzı şöyle adamlardan dolu. Kepterler dostlar, şöyle kepterler imal beren yanında uçuptu. Plus berdi maymunlar hem ayağın aşağında dolu. Yani adam gatken aydıp bir yerden vaqtamaz. Batu gowakları bu Kuala Lumpur şäheriniň 13 kilometr uzakda ýerleşýär. Metro bilen gitseň 10 ringgit. $2 töweregi. Batu gowaklaryna çykýan 272 sany baskançak bar. Bu baskançaklardan ýokary çykmaly. Bu dünýädäki iň uly gowaklaryň birisi. Bizim Türkmenistanyňky Kowata gowagla meňdiýär. Ýöne ýokarlygyna gitmeli. Bu gowagyň emele gelmeginiň 400 milyon ýyl taryhy bar. Ýöne 1860-njy ýyllara içinde bu taýda awçylar ýaşapdyr ýa-da awçylar dinjalypdyrlar. 1860-njy ýyllardan soň bu ýerlere göçüp gelen Hytaýlylar gowagyň içinden guşlaryň, ýerganatlaryň tezeklerini ýygnap göwgenlere ders hökmünde we derman hökmünde ulanypdyrlar. Haçanda 1878-nji ýylda Amerikaly tebigatçy William Gorney bu tak gelende ondan soň Batu gowagy dünýä medeniýetlerine meşhur bolup başlapdyr. We häzirki günde bul Kuala Lumpuryň iň esasy mehmançylyklygynyň birisi bolup durýar. Emma başga maglumatlara görä, ilkinji bolup bu ýere Hindistanyň söwdegäri Tambusami Pillai gelipdir diýe. We şonuň üçin ol gowaga hindileriň inanjyndaky Murugun söwüşün gahrymanynyň heykelini ýerleşdirmegi makul gelipdir. Şeýle-de gowagyň içinde bir näçe sany Hindi dininiň heykelleri ýerleşýär. Bize kommentariýada ýazýan käbir agdalarymyza jogap bolup, Hindileriň ýa-da Hytaýlaryň ibadat etýän yerlerine gelip görmek, bu ýerleriň medeniýeti, taryhy, geografiýasy bilen gyzyklanyp gelip görmek manysine gelýär. Hökman musulman oglan bolup, bir gün ýarym gün başga ýurtlara gelip şeýle ýerleri ziyaret etmek, ol musulmanlykdan çykmak diýen manysine gelen ok. Elhamdülillah bizim musulman oglan. Ýöne şeýle milyonlarça turistler dörli ýurtlardan, dörli medeniýetlerden gelip, bu medeniýetleriň nähili ýaşaýanlaryny, başga nähili medeniýetinde gyzykly zatlaryň, üýtgeçli zatlaryň bardygyny görmäne gelýärler. We bu ýere gelen syýahatçylaryň gyzy üzülen ok. 1892-nji ýyldan başlap bu ýerde Tamil festivalini geçirip başlaýarlar. 1,5 milyon adam bu festivala gatnaşýar. Durly renkdäki hindi gyzlary görüp, edil Hindistana gelenýän bolýan. Bu ýerlere gelende ilki bilen ünsüň çekýän zatlar baskançaklaryň durly renklere boýalmagy. Bir näçe ýyldan bu ýerde bir baskançak bar eken. Sonra wagtyň geçmegi bilen baskançaklaryň sany köpelipdir we olary durly renklere boýap bezäpdirler. Hemde biziň ýurtlarymyzda köçede pişikler itler gezýän bolsa, bu ýerlerde maymunçyklar gezýär. We maymunçyklar bu ýere gelen adamlaryň berýän zatlar bilen iýmitlenýärler. Maymunçyklardan başga kepterler bar. Adamlar ýörýärdi, kepterleri iýimlemek üçin buğday alyp, olary iýimläp surata düşýärler. Maymunlar kamerany tanýarlar, eger kamerany goýsaň, telefonu goýsaň, telefonu degen oklar ýöne. Elinde paket bolsa gelýärler, asylýarlar. Ştaýsy Batu Cave'nyň iň ýokary toçkasy, iň ýokary toçkasyna çykdyk. Hava kızgın, bugün günem çıktı, şeýle derleýän, polibom derleýän bärde. Ýokary çykmagy her kim başaran gene zorlar çykýar. Ýokary çyksaň zor içýär. Umumyň biz ýa-da edende ýerleşsek öz suwuny içýärse, öz suwuň özüňki bolýar. 272 baskançak ýokary galandan soň gowagyň içine girýär. Gowagyň içinde muzey bar we bir näçe heykeller gowagyň töründe dağın ýokarysyndan ýene asman görünýär. Batu Cave diýilen ýeriň içine geldik. Ýokarymyz Batu gowagy diýilýär. Şeýle gowagyň iň ýokarysy bu. Gowagyň içine girengen şeýle hindileriň hyramy berdi. Şeýle de gowagyň içi maymunçyklardan doly adamlar, turistler, ziyaratçylar dürli ýurtlardan gelen joda köp aýdyp diýerýärler. Ve bu taýda
ören gyzykly atmosfera bar. Gowagyň içiniň howasy dymak, elbetde 270 basgançak ýokary çykandan soň ondan beter dymak bolýar. Türkmenistanda käbir ziyaret edilen yerler vardı. Adamlar gidip ziyaret etýärler, isler arzuwuna etýärler. Berde Malazya'da şöyle Batu Govoklar diýilen yer, Batu Caves diýilen. Hindilerin gelip ziyaret etýän yeri, ýörükde şöyle bir vulkandan dören dağın içindäki Govokda. Turistler beýleki adamlar üçin bu taýy boyu medeniyeti, bu taýynyň owadanlygyny görmek üçin, bu taýynyň dizaynını görmek üçin yerleşen yer hakykan Ütköşük dağın orta arasında ve bu taýynyň iň gyzykly prikollarynyň birim şeýle maymunlar kendimede ana dağın üstünden düşüp gelýär, makakalar. Häzir elinde paket bolsa ılgak gelýärlerdenim, näme berjek diýip ýanky iýjek bolup başlaýarlar. Ana makaka ştaýda otyr. Arkajygymyzda iyi otyr bir zatlar. Adamlar zat berýärler, bular ýerýärler. Ana şeýle elinde girseň elinde işlemek mümkin diýär, şoň üçin ellemäniň gowy. Başga da syýahata geljek turistler üçin makakalar şeýle elen gapdarynda da ýöne ellemäniň gowy eger diýişlese, näme ýanky bularyň diýişine bir näçe bakteriýalar ýygnanan diýe zarazjeniýe, onuň izniň abrabotkasy başlaýar. Şoň üçin ýakynrakdan suraty düşüp elinde girmäniň gowy. Kim berde video düşürýär, suraty düşürýär. Hiç ýeri berde suraty düşmek, video düşmek. Gen görülen biz arkaýyn video düşürýäs. Berde onuň käbir milletler gelýär, gel suraty düşürýär. Olaryň suraty düşýär. Indi Gowokdan aşağı düşüp başlaýar. Gowok arkamyzda galýar, aşaklygyna düşýär we adam gatken gelýär we görmäne Malazyada gaty ýerken reski görüp aýlanyp gidermesen gelen turistlaryň içinde has professional kamera, has professional obyektivler bar. Ana maymun selfie eder. Burada bersen seyret ya bolmasa seyreden al. Ana maymun seyretçe. Bize git maymunlara hiçbir vermediydi. Şoň üçin almadık hiçbir. Yani berde hindiler zatlar nemet ýareken, banandy at getirip berişdirýär ekenler. Ýanky karmit etýärler, biz karmit etmeler diýse almadyk hiçbir. Maymun gatken dostlar berde. Ağaçlar iki gapdalyň tokoy dağın üstü duruşuna şöyle ağaçlık, tokoyluk ya bäriň dilinde jeňellik diýilärmi, gaty ýaşyl, gaty näme ösümlük dünýäsi gaty bar. Yani şöyle otur maymunlar aramızda. Her geçenen bularla suraty düşüyor. Esasy elinde girmeli maymunlar diýişlemek mümkin. Şoň üçin men gyzyma düşüp gelýär. Bolly minip düşdüň, ýa sen gara ber bolýan berde. Normal. Derlemek normal. Gowagyň için aýlanyp bolup basgançaklardan aşak düşýän. Eýem aşakda dürli mibeler satylýan dukanlar we tematiski dukanjaglar bar. Batu Gowoklary Malazyada özüniň owadanlygy bilen we bu ýere gelýän turistler bilen ören meşhur. Gowokly bagly soralar bar bolsa kommentariýada ýazyň. Hatda biziň bilmeýän maglumatlarymyzdan bilýän bolsaňyz kommentariýada belläp geçin. Butik Bitang diýilýär, bu taýy Malazyanyň finansiwy merkezlerinden birisi. Biznesiň güllläp ösýän ýeri, gaty köp sowda bolan ýer, şu wagt metrodan düşýänim, ýani näme gitip barýar. Berde ýoluň arasynda mesne konsert bolupdy, gatken adam, gaty güýçli konsert şeýle. Живой muzika, rock gidipdi, rock muzika. Mesne aýdymçylar aýdymaýça, häzir aýdymly bolýar. Bu taýda yüzlerce, miňlerce adam hemmeti üçin şu konsertde seyretdi olarda. Reklama gaty ösen berde şeýle. Gözüm biz reklam işleden soň göne reklama bandylaryny gözüme görýär. Şeýle. Turist adam ken ingliz dilinde rock muzika ýetmişdi. Şeýle. Edil ýoluň arasynda köçäň orunda şeýle konsert ýüzdi. Adam gatken bizim Türkmen turistler bolup aýlanypýar. Berde beýler olanlar Türkmen dostlarymyz video düşürýärler, suraty düşýärler. Kuala Lumpur'un Jalan Alor diýilen ýerine geldik. Bu taýy Jalan Alor diýmek. Ýol nahar nahar kan aýdyk. Dostum ýam nahara geldi ýerde şu taýda
iň naharken iýlen köçeleriniň birisi. Ýol diýmek jalan, alor diýmegim iýmek diýär, nahar diýmek. Indi şaýda şu ýoluň uğry, jalan alor, bu taýda iň köp naharlaryň iýlen ýeri indi naharlaryny görýärsiz. Indi haýsy milletiň haýsy nähil naharlary bar, özüm bahata mamatlyýar we ýoluň gurasyny taýynapdy, ütgüş taýynaýar. Aýsmenogyň aýagy dostlar, ana şeýle özüň saýlap alýan we şaýda bişirip berýär. Aýsmenoklar tagamy näle bilemok, ilk göremek we mole produkty gowuran, indi hemmesinde şaýda da bişirip durdy dostumuz. Adam gatken berdi. Ütgüş nahar ýesimiz geldi de ütgüş göre geldik. Bu taýynyň naharlary bizim garaşymyzyň hasam ütgüşük, hasam gyzykly eken. Indi ýazir bu taýynyň naharlaryny bir çetinden barlak görmeli. Hanna ýaçat garnymyzda tygýar. Ina ýoluň şeýle restoranlar, şeýle kafeler, hemme ýer şeýle ana bu ýerde ýene kitayski kuchня görnüşler. Dostlar, şaýda naş restorana geldik. Grand Sky restoran. Jensen aganyň restorany ekeni. Jensen aga bizde lobster, ondan krevetka, media, noodle şeyler, gowdaktary bişirip berjek diýär. Привет. Okay, welcome to Malaysia. My name is Jensen and welcome to Kuala Lumpur, Jalan Alor Full Street. Okay? I welcome you. I love you. Assalamu alaikum. Yes. Hoş geldin. Yeah, welcome to Kuala Lumpur. Asiba. Türkmençeler bereken. İlkinji gezek, lisebimiz çekip şu var. Malazya'da Jalan Alor diýilen ýerde lobster ilk görýärsiň. Lobsterym gaty ütgüşük sowusda bişirildi. Ýörite 50 berýär lobster yemek üçin. Bunam ýörite 50 berýär. Şeýle 50 kilo tutup bilka bilen için alıp email diýärdi. Görýäs tagamyny sen şunu ilk görsen soň diýär gen galarsyň diýär tagamyna dostlar, ana şeýle lobster açýas şu sowusuna batyrýas. Yağlı meska gowulandy, meska sowusy ýa. Tagam gowy ilk görýäs. Bismillah. Öğrenitdir, gatylo. Nirde bolsam öz adymyzy içýär. Öz adyň özüň bolýar. Nadozda lobster'ın içi şöyle alınıyor. Bazıgın ot. Şöyle alyan. Şu soğusuna batırıyan da. Yörüte soğus. Onu ilk bir şöyle. Malazya gelenine diýen yer. Hakykam gowy. Esasy maksatlaryň biri Malazya gelip lobster ilk görmekdi. Malazya'ya näet gaýtmaly videonyň aşağındaky kontakt bilen habarlaşyp bilersiňiz. Malazya'da deňizi görmek üçin Ketam adasyna gitdik. Kuala Lumpur şäherine metro minip Kiel Centrala gelmeli. Metronyň bahasy 3,5 ringgit. Dollarda 70 cent. Bu ýerden 6,5 ringgide poýzda bilet alyp poýzda gitmeli. Poýzyň bahasy 1,3 dollar. Poýz Kuala Lumpur şäherinden porta getirýär. Poýzyň düşen ýerinde gönüp portda gäme minýän. Gäminiň bahasy 10 ringgit. 2,1 dollar. Şeýle gämi 40 minut 45 minuda Krab adasyna alyp barýar. Yerli halk gäminiň birinji gatyna minýär. Gäminiň içinde kondisioner işläp dur. Biz deňizi görmek üçin gäminiň ikinji gatyna oturduk. Bir gaptalyň ada, bir gaptalyň port. Deňiziň howasyndan dem alyp ýarym sagat ýol dowam edenden soň Ketam adasyna ýakynlap başlaýar. Bu ýerde bir neçe sany ownup adalar bar. Adalar ýam-ýaşyl jeňilligi, tokoýlugy bürünip dur. Ketam adasyna ýakynlap başlandy. Suwuň gurasynda balyk plantasiýa, krab plantasiýa we beýleki deňiz önümlerini öndürilýän plantasiýalar görmek bolar, ýagny fermalar. Plantasiýalar deňiziň içinde ýerleşýär we şo ýerde ýatyp durýarlar. Ketam adasynyň portuna gelip düşdik. Bu ýerde hemme zat aýakda dur. Deňiziň suwy giýje köpelýär, gündüzem azalýar. Şol sebäpli 3 metr 4 metre bolay tapawut etýär eken. Biz yerli işläp ýören oglanlardan soradyk. Olaryň iňişesiniň gowdallygy sebäpli bize 7-10 metre arasynda tapawut etýär diýdi. Videonyň dowamında 10 metr diýen ýerimiz şol 3 metr 4 metr diýmek manysyny berýär.
Anyk maglumaty videonu düşürip bolandan soňra öwrendik. Ketam adasyny gury ýeri ýok. Akşam adam suw basýar, gündizem suw ýygyna çekilýär. Şonuň üçin ähli jaýlar, ähli ýollar, ähli binalar bir näçe metr sütünlerde ýeriň üstünde goýulypdyr. Krav adasyna geldik. Paramdan düşen yerinde ana Ketam diýip ýazylýardy. Ketam diýmek, krab diýmek bulan dilinde. Bu adada astronom näme motor sürýär ekenlerde. Onuň iň gyzykly zatlarynyň birisi ina krab adasy ýa-da Pulav Ketam. Ana işte ýazyldy. Pulav Ketam diýip Pulav ada, Ketam krevetka diýen. Krab diýmekde. Arkaýna şu görülýän zat durşuna krab ştaýlary. Na jaýlary köpüsün şeýle aýakda durup berdi. Ine krab diýip şonuň üçin aýdylýar eken. Ýa-da şu görünýän palçyk meýdançanyň içi durşuna krab. Na şu görülýän garajan okotlar, bular krablar nimedäl, daşdäl, zatdäl. Emmesi krab diýir özlerim şeýle aýlanyp çıkýarlar. Taýda ýanky kitayski kafe barda, ýa-ni adamlar bugün häzir näme iýip içip oturýarlar. Bize kakadılan balık diýiläniň, bularda kakadılan balygyň, soňam kakadılan more produktaryň ştaýdyna bir 50 sanda görnüşi bardy. Dostlar, kim krevetkany goýan bolsa, krevetkanyň şeýle sushony görnüşi. Ýene bir näçe sany balygyň görnüşleri ama, ana beýle ulakan sushony balygy bardy. Ýöne hemmesi ýürütip upakowka edilen 25 ringit diýe krevetkanyň gorulan görnüşi. Mundan alyp öpmany ilk görür sebäbi beýle arzan bu taýda bir yüzlerçe krevetka var. Bular ýaly içerden gawat gelip görmekdim. Bu ýerde ýaşaýan adamlar balıkçılık we turizmden gün görýärler. Adanyň daş töweregi balyk we deňiz önümleriniň plantasiýalarynyň dolupdyr. Hemde bu ütkeşik adany görmäne bilen syýahatçylaryň ýüzüdüleni. Bul ada gelip adamlaryň ütkeşik durmuşyny görýärler we bu ýerde deňiz önümlerini iýip içip lezzet alýarlar. Hemde Kuala Lumpur şäherini deňiz syýlamak üçin iň ýakyn yerleriň birisi bolup durýar. Ketam sözüniň terjimesi krab diýmek. Krab adasy bolýar. Sebäbi gündüz deňiziň suwy ýyza çekilenden soň adanyň üstünde millionlarça krablar görmek bolýar. Elektromotor arenda aldık. Krab adasyny. Biraz kartan alıp gelýärsänim, şu adanyň içine näme elektromotor aýlanyp görýär. Bärde hemme ýerde tigir, şeýle elektrik motorlar arenda berler eken, kän eken. Eger içki transport bilen hereket etsen, bahalar gata amatly. Indi bu adada esasy maksadymyz biz bir deňiz görmekdi, deňizi gördük. More produktolar kändiýede, olary ilk görmekdi. Tok bilen işleýän motor alyp adanyň içine syýahat etdik. Iňi bary 1,5 metrlik ýolda tutuş adanyň içine aýlanyp çykdyk. Motorla gidip barýar, elektrik motor. Gaýzat ýok eken, prawada soranoklar bilen basyp barýar, şeýle. Sessizce gitdi, gatyga o ýöne waditel täze öwrenji, garantiýa ýok, kindiýe. Ýa-da käsir bilemok diýe. We bärde işläp ýören Indoneziýaly oğlanlara gawat geldik. Dostlar, Nanangusumba Indoneziýadan gelipdir. Ketam ýanky krevetkalar adasy diýilen ýerde işleýär ekeni. Nanangusumba biz tap Fanta sowat berýär. This is for you. Nanangusumba şu wagt bize şunu gurrunlardy da 10 metre çelli suw ýerden diýe 10 metre çelli galýa diýe, düşýär diýe. Şoň üçin şu wagtda suwun giden wagty ýerden dangdan diye 10 metre galya diye 10 metre tapawut etdi. Ada suwun içinde ondan soň ýene aşağı gitdi. So my name is Nanangusuma. I come from Indonesia. I am working Malaysia, Ketam. Welcome to Ketam, Mr. Kirim, and subscribe and like and subscribe. Okay. But this giving me a like nothing there. Thank you. Speaking English is little. Okay, friend. English azıcık pesrek diye. Welcome to Ketam. Nanangusuma dostlarına alaca sowat berýär. This is Turkmen. It protect you from evil eye. Yes. You have to wear your hand. Okay. Nesibesin? I'm Myanmar. Nima? Myanmar. Your name, right? Nima. Your name. Bu dostumuzun adı Nima dostlar. Nima'da da şeýle alaja dakyp berýär häzir. Türkmenistan hakynda bulara häzir gyzykly zatlar aýdyp berdik. Bärde bular öwrenip otyrlar. Okay. To Malaysia. Pulau Ketam is land. Ada palçyk durşuna näme suwun içinde dursoň. Näme bolan wagtda suw köpelen wagty adanyň üstüne çykýar dänim.
rahat bolýar ekeni, suw basýar ekende ýöne üstünde ýaşaýyş onda da dowam etýär. Jaýlar şeýle galdyrylan bir 1,5 metr ýalan. Käbirde 3 metr açanlar şeýle sütünleň üstüne doýmalar jaýlar. Balykçylygyň şäherinde bu taýda leňeçmi, krevetkamy, ondan balyk plantasiýalar känne şu taýda neme etýärler. Ýani videoda başda ýetip gelýärken daşda böregi, adam daşda böregi krabby plantasiýa berde ýani östürýärler. Zaten şu görünýän suw kanal 5:00 10 metr suw ýokary galýar. 10 metr suw ýokary galýardy. Şu duran gämiler iki tarapdan da gämiler yüzüp bilýär arkaýyn. Ondan soň gündüziň dowamında ýene 10 metr aşağı düşýär diýerde. Şeýle 10 metr tapawut etýär berde suwuň nemesi bir güniň dowamında urywny sebäbi bu taýfy hindak ýan tarapy Malaziýanyň. Ondan naşy jaýlaryň arasy bar. Şu taýlarda şu wagt palçyk bolupdy, balota bolupdy. Bu taýlar suw bolýar ekenne, onuň bir 2 saat, 1 saat, 1,5 saat ýaly suw bolýar. Bolly soň suw aşağı düşýär. Ýene palçyk bolup durýar-da, ertireçelli ýene ýani suw gelýänçe şeýle durýar ekeni. Bu ören tagamly we ören meşhur krab. Köp seýahatçylar ýörüýte şu kraby ilk görmek üçin Ketam adasyna gelýärler. Elbetde şunuň ýaly delikates krabyň bahajagy bar eken. Bir neçe sagatlap Ketam adasyna seýahat edenden soň gäme minip ýolumyzy Kuala Lumpur şäherine tarap dowam etdik. Gämide adany görmäne gelen başga ýurtly seýahatçylar bilen bile gaýtdyk. Bu gezek Nepal döwletinden gelen gyzlar bilen tanışdyk. Nepally gyzlara türkmen tahyamyzy we ýeserje püreden sowgat berdik. Püreni ilk görüp ören haladylar. Türkmen tahyamyzy bolsa begenip biziň bilen porta gelýänçe geýip gaýtdylar. Elbetde ýanymyzda diňe oglun tahya bardy. Biz bu tahyanyň oglan tahyadygyny aýtmadyk. Emma olar biziň tahyamyzyň owadanlygyna aşyk bolup tahyana geýip surata düşdiler, video düşdiler we bizden ören minnetdar boldular. Seýahat etmek, ütköşük ýerleri görmek we ütköşük ýerlerden gelen adamlar bilen tanışmak bu ören ütköşük duýgy. Seýahat kanalymyzdan size berýän maslahatymyz: seýahat edin, dünýä garaşyňyz giňer. Malaziýa nädip gelmeli? Bilediň bahasy, otelleriň bahasy we beýleki şertlerini bilmek üçin videonyň aşagyndaky nomery bilen habarlaşyp bilersiňiz. Malaziýanyň milli naharlaryny ilk görmäne geldik. Ol näşeler ýalak bananyň ýapragynyň üstünde berilýär. Bu taryalkada berilen ok stoluň üstüne bananyň ýapragy goýulýar we ýapragyň üstüne şunu goýup berýärler. İsteýän ýerine ýanynda alyp gitseň bolýar diýe. Üstüne de nahar näkili bularyň şeýle tübiň üstüne de ýanky sowuslary goýýar. Bu da ownujak balyk gowurlan. Türkmenistanda it bolmaýan naharyň biri, hatda ne bizde de banany başladı, belki bizde de beşirse var yani. Artık oken hemçin el diýen dip kommentariýa ýazýarlar. Däwi şu nahar el diýmeli. Ajy diýdi, şunu elimle garp ýa. Banana brod diýen Malazis kafeye geldik. Bu taýda şu däp diýe sory el diýmek eken dostlar, şeýle elde iýilýär. Ýandanam näme goşup ýesin gerse şeýle goşmaşa berilýär. Men mysal üçin balyk bilen towuk aldym, bu taýda ownujak balyk bar. Dostumuz Malaziýada bize Josh Talk goýup berýär. Naharyň gapdalyndan näme? Josh Talk içýär. Eti alýan, garýan şeýle. Aýtyp diýesim gelse, tagamy ören ütköşük bolar eken dostlar. Ana birinji geze goýup berýän şeýle ütköşük nahary, mana şeýle elimle garýan. Yaram bir gele soğuk yaptılar. Yine yanından şöyle papadam diye de şöyle çörogum berýär eken. Bu çörogum bilemem, çörog yetmese şöyle goşup iýle, şöyle goşup iý bermeliler. Garadyna soğusy. Isteseň soğuzy öz isleňe görä alyp goýup bilýän, köpürek, azyrak. Şöyle kombinasiýadan, bir näçe kombinasiýadan yasalyan tagam eken. Nahar bile bagly goşmaşy soralar bolsa bize kommentariýada ýazyn. Haýsy ýurtdan ýerde näme ýesegem, ýany bilen öz suwumuzy içýär. Öz suwum özüňki bolýar.
Nara Kuala Lumpur resmi adı Kuala Lumpur telebaşnyasy. Bu başnýanyň beýikligi 421 metr. Munyň gurulşy 5 ýyl dowam edýär. Jemi 15 sanyň gatdan durýar. 1996-njy ýylyň 23-nji iýulunda açylýar. Başnýanyň 421-nji gatynda anten bar. Bul Kuala Lumpur şäheriniň esasy myhmansöýerliginiň biri bolup durýar we simbolu bolup durýar. Başnýanyň üstünden şäher ören owadan görünýär. Bize başnýanyň üstünden akşam saatlarında Kuala Lumpur şäherine seretmek nesip etdi. Kuala Lumpur başnyasy bu telewişka ady bilen belli. Mundan beýik gene bir sany iki sany ebaskriyat bar. İçi oçra durup girmeli bilýärdi. Bir $20 ýalyrak bilýärdiň bahasy. Ene bu gaplarymyzda Petronasyň başnyasy, şeýle adamlar gelip surat düşürip durlar. Kuala Lumpurda bahasy arzan, tekstil, dürli sowgatlyk, şoňa men haritler satylýan ýere gelip, bahalar şeýle görkezden köp ýerde. Gata amatly bahalar. Şu videoda bahalaryny görkezýär. Times Square diýilen ýerde näçe bahasy. Bir bilen baha döwmek ýa deňeşdirmek üçinler gyzykly. Onuň kime gerekli bolsa, kime peýdaly bolsa, şu tipdäki eşik, tekstil, satýan dostlarymyz, tanışlarymyz üçin peýdaly bolupdyr. Şoň üçin bahalaryny görkezýär. Berde Malaziýada näçeden bahalary. Eger Malaziýaga gelip sowda etjek bolan tanışlarymyz bar bolsa, onlaryň şu videoda biz bahalaryny görkezýäs. Maksimal näçe ýere barp bilsek ýöne. Gaty ken, joda ken, etaj berde 40-50 etajly çelli zdaniýalar bar. Hemmesini aýlam çykmaga wagtymyz bolmaýar. Yetişdigimizden maksimal güýjümiz ýetdiğini görkezýär. Malaziýanyň şokoladlary dostlar, $1, bu taý $2 tiramisu bar. Gaty amatly ýerine geldik, ştaýsyna. Times Square diýilen ýer eken. Malaziýada kofelaryň bahasy diýete $3 mı $3,5 birden. $3'dan geçiyor, $4 yeter yetmez. Kofe, white kofe diye, şöyle näçe 375 gram. Şular ya sumkalar var, gyýyzyň sumkasy 39'dan ýa. O linýada 15'den var, olar azyrak, 5 gram o linýadakylar. Ondan kim şu sumkalary düşünýän bolsa, gyzykýan bolsa, şeýlerak men eken sumkadan başym çykany. Ýöne bahasy bilen bu taýda 49 diye. Bu ýerde 10 diye. Bu da jenski sumkalar. Kaçsasyny, markasyny düşünmek ýöne. Ýene bahasy bilen dizaýny görkezýän. 7 ringitden nemeler var şeýle. Rezine gowy tapçykalar bar. Detski tapçykalar. Ya Malaziýa kauçuk rezine öndürmekde öňde bolan ýurtlaryň birisi. Şeýle 6 ringit bäri. Ullankam 10 gitdi, 9 gitdi. Bu taý market baha, belki nemede bundan hem arzandır. Optimal ýan toçkalarynda ýene 15-20% çelli. Bundan arzana düşüp bilýär. Bular jenski krasowkalar, kim düşünýän bolsa 45'den. Murskoýlarym 49'dan. Ana krasowkalaryň soňky dizaynlary berdi. Pasudalar bölümine geçeceğiz. Bir yerden şöyle demir nemeler var, kastulçuklar. Bu plasmaslar aşağı aynı, yukarısı plasmas kaplar var, konteyner yağdak nemeler. Yukarısı $1,5, aşağılarım ikiden az geçeceğim. Çayniklar var, çayniklara nuştayda bahalar yazılan iyi suratı görkezilýär. Bu taýda mantygadan Marik'in mantygadan 85 diye. Aşağı nemelerim 75. 12 ringitden 14-12 ringit bolan bahasy. Söwdegerler şu ordan söwda etýänler ýa-da aljak bolýanlar bolsa, stakanlar, çaşkalar, bakallar 6'dan olar. Demir termos 35 bahasam Tügüýlen diye 59'dan. Rice box. Tavuklar var 29, Angry Bird. 15'ten jenski eşikler. Bunlarım jenski eşik. 19 diye jenski eşikler. Şöyle cinsler 9'dan. Şöyle jenski tapçıkalar 9'dan 10'dan.
L'Oreal tavşikalar 7. Şöyle ayakkabıların bakası görünüşü. Jens krosovkalar ötüyen bunlar. Özünür küçük görünüyor. Merdeke Towel arkamızdaki dostlar, Malazya'nın hatta dünyanın en büyük binalarının birisi. Dünyada ikinci yerde duruyor, Asya'da da birinci yerde duruyan en ulu bina arkamızda dostlar. Merdeke bu berde Independence yani garaşsızlık binası deyip tanıyalar berde. Bırak garaşsızlık meydançası var eken, ana garaşsızlık binası Merdeke indi açılıyor. Katı büyük bina. Bu da Malazya'nın Kuala Lumpur'un en goğum ihman söylediklerinin birisi. Şu şehrin köp yerinin hatta Paşti hemme yerinin bu Merdeke binası görünüp dur. Merdeke binasının açılışı nesip olsa şu yıl bolmalı diye Malazislerin aytmağına göre. Şeyle büyük bina dostlar, dünya Dubai'de Burj Khalifa ve bundan yukarıda qalanı pes. Hatta Amerika'da, Avrupa'da da bular yal büyük zdanya yok. Hakikaten hem zor. Qov edipdirler. Qatı ulaqan bina quryalar. Malazya qatı tiz ösyen yurtların birisi, hatta musulman yurtların içinde en ösönlerinin birisi hem diyorlar. Bu havada şu taýşyly ýörek gelençäňim zor bolmaly. Şoň üçin hem ýanymyzda zor suwalyas, zor içýäs. Zor yerlere zor bile gelýäs. Biz Malazya'da şeýle manga satylýan ýere geldik. Berde şeýle mangalar satylýar. Bakasam Gatardan manga ýekerenler bilýändir mangaň tagamyny. İskender satýar. İskender'e ýeserli şokolad berýär. İskenderden hem mangal yaptık. Hazır İskender bizim yesireceğimiz ilk böyle. Onun. Okay. How did you like it? How did you find it? Huh? Sweet. Bu da manga. Şimdi biz İskender'in mangasını ilk görüyor. Ladı kuşlagan ba mangalın. Malazya egzotiki meyvelerin hem yurdu. Bizdeki taptırmayan egzotiki meyveler berde köpüge duruyor ve ören köp asortimentim aydıp diye aldı. Bu meyvenin adı snake fruit. Men ömrümde ilkinci gezek snake fruit deyilen meyveni görüyorum. Elbette satıcı Türkmenistan'dan gelen oğlanlara bu meyvelerin ehlisini dadıp ilk görmeye ruhsat verdi. Snake fruit ya, snake fruit görüyor. Men berde Malazyan ähli fruktlaryny ilk görýän, ýaman fruktlar bar, gatykan görnüşler ama. Bu meyve Türkmenistan'daki alçaming diye yönü tagamy düýbünden başgaça. Malaylar muňa bidara meyvesi diýer. Bu meyve bolsa rabutan diýer. Biz orta başta aýdyp bilmän arangutan diýdik. Rabutan. Elbette durup bilmän rabutany ilk gördük. Men rabutan ýen. Bu da Malazyanyň ilk göçük memesi. Gada davamlı eken ilk göçük eken bu. İskender dostumuz Malazya'dan nasada gögonlar satýar ekeni. Turun Pakistan. Terima kasih. Thank you. Dostlar biz Raj'ın taksinde gidip barýas Malazya'da. Raj, say hello to our subscribers. How are you? Raj, drink our juice and Yeah. say how do you like it? Eçil soğuk çıkıyor ya. Yeah, How did you find? it's good, but they say I think mango or something lah.
It's Like orange juice, yes, orange juice. This tastes mango. Really? Yeah, but nice, good. Hello, Gorang Gui. Raj şu an soğuk çıkardı. Eçildi soğuk çıkardı. Raj nereden tağamı? Gorang Gui. Öğren kovu diye şu an. Malazya'da Raj'ın taksisine git var ya. Yeah, hello, how are you? Coming to Malaysia. Take taxi. I am a taxi driver. Come on, baby. Malazya'ya gelin diye ben kovu taksi diye ne özüm aileyen diye. Look at it's not- Okay. Okey Raj sağ ol köprü. Yeah, thank you. Hatay şokolad zavod dostlar, ana girdik. Şu an Paris'in büyük değilen yer, berde şokolad öndürüyorlar. Malazya'da yani kakao diyen ağacı süyer ekenli. Şokolad diye hiç renk koşulmadan kakao ağacının özünü alıyor diye. Yani kapının ağzına giren yerimizde kakao ağacı koyup dururlar. Şunun diye yine şöyle meyvesi var. Şu kakao'nun isi gelip durdu. Yani şundan şokolad alınıyordu. Şokoladın kabir statistikalara göre yine bir neçe yıldan soň iň defisit olacak önümlüň birisi. Sebebi kakao ağacı gaty köp öndürilýänligi sebäpli şokoladın kakao ağacı mysal üçin awalýady. Na bu kakao ağacı şeýlerek görünýärdi. Ötürüne şu meyvesi kakao şonuň içinde şokoladın nemesi siryosu şu meyvenin içinde şokoladın siryosu na şeýle kakaonun şudatdan alýarlar-da. Ýani meyvenin içinde şudatlar yetişiyor. Ondan şondan hem şokolad alınıyor. Bu taýam şokoladın laboratoriýasy. Berde işläp otýarlar. İçeride hem gatı başagay. Bu tak giren ýam naşeýle önümleri var, magazinleri var. Kakao umuman şokolad öndürmek üçin iň gerekli siryo. Ne berde bahalary bu taý turistler gelýärler. Magazinden ýani zavod bahadan diýärler. Şeýle alýarlar. Şokoladın görnüşleri şeýle draje görnüşleri var. İçinde degustasiya edip ilk görmek için berýärler. Yani ilk gördük görnüşlerini. Turistler wagtlar şöyle targawatsy edip alypdylar da etdiler. Sowdalaşýarlar da alýarlar. Adam kanyony şunun içine girecek olsan şöyle visitor tarket alıp girmelekende bolmasa salona. Umuman içinde şeyler görünýärdi. Näçe arasyn gelse alýan ýöne pulunu bermeli. Şu siýahatdan barynsaň ýakyn wagtda habarlaşsaňyz her görnüşden bir tane aljak. İlk görüp bilersiňiz, dadyk görüp bilersiňiz, kim ýetişse seýäri. Resursumuz çäkli, şoň üçin şokolad zawodyny gördük, Malazyanyň kakao ağacyny gördük. Ýerde bolsaň hem siýahat edende elmidama ýer ýalda ýanynda alınýar. Sebebi siýahat uzak ýol, azyk ýan, ykjam gowy tagamlar ýanynda bolsa gowy. Ýene öz zat özüňki bolýar, özüň has tagamly bolýar, özüňe de ýakyn bolýar. Biz siýahat edende ýanymyzda ýeter jalýar. Дима наш гид, друзья, Малайзиян, Горкозян. Не прямо я снимаю. Как тебе наш шоколад? Вкусный, классный. Не, действительно классный. У нас тоже жарко. Солнце. Это производство именно в вашей стране? Да. Dostlar, Malazya'ya gelseniz, Malazya'nın sizi Вот, смотрите, Dimitri Gorkozya. Dimitri Özbekistan'dan yönü Malazya'nın profesyonel лицензированный гиди. буду рад всех видеть в Малайзии. И классный продукт.